Aşgabatyň keselhanalarynda koronavirus keseliniň pidalarynyň jesetlerini ýakynlaryna tapşyrmakda ýalňyşlyklar ýüze çykýar. Mundan başga da COVID-19-dan ölüm derejesiniň ýokary bolmagyna garamazdan koronavirus keseli testler bilen tasdiklanan hastalar öýlerine uğradylýar. Bu arada 6 oktýabrda Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary maglumat berdiler. Resmi taýdan COVID-19 Türkmenistanda henidem hasaba alınmandyr. Habarçylaryň aýtmagyna görä koronavirus bilen kesellän we Aşgabatyň keselhanalarynda bejergalýan hastalar öýlerine iwerilýär. Köplenç bu ýagdaýa agyr we ölüm howp astyndaky hastalar düşýär. Lokmançylyk edaralaryndaki çeşmeler munyň paýtaxtdaky lokmançylyk edaralarynda ölüm statistikasyny azaltmak üçin edilýänligini öňe sürýärler. Aşgabatyň keselhanalarynyň birnäçesinde şol sanda Gorogly we Atamrat Niýazow köçeleriniň çatyrygynda ýerleşýän kardiologiýa merkezinde hastanyň ýakynlaryndan näçegi olaryň öz islegi boýunça alyp gidýänligi barada dilhatalanyar. Lokmandyr agyr ýagdaýdaky hasta kömek etmek mümkin däl diýen karary gelseler, ony keselhanadan öýüne uğradýarlar. Bu ýagdaýda garandaşlaryndan dilhatalanyar. Şeýlelik bilen maşgala ýagny hastanyň ogly gyýdy ýa-da ýan ýoldaşy onuň öýünde ölen halatynda lokmanlardan hiç hili şikayet etmeýänligi hakynda gol goýýar diýip çeşmämiz aýdýar. Bu ýagdaý barada Saglyk ministrliginden we Aşgabatyň saglyk edaralarynyň resmi taýdan düşündiriş alyp bolmady. Habarçylaryň sözlerine görä hastalaryň garandaşlary koronavirus bilen ýataglary alyp gitmek üçin zerur kagyllara gol çekerler. Lokmandara garşy hiç hili arş şikaýetiniň ýokdugyny we hastanyň öýünde ölse hiç hili talaplaryň bolmajagyny kepil geçerler. Lokmanlar hem öz gezeginde garandaşlary hastany alyp gitmäge ynandyrmaga tinançýarlar we onuň ölüm halyndadygyny açaçan duýdurýarlar. Hasta keselhanada ölse jesediň morga tapşyryljakdygyny düşündirýärler. Plastik halta bilen örtülüp bererler. Size şu gerekmi diýip aýdýarlar diýip ýagdaýlara şaýat bolan çeşme gürrüň berdi. Häzirki wagtda hökümetiň ýurtda koronavirusyň ýokdugy baradaky aýdýanlaryna garamazdan Türkmenistanda keseliň ýaýramagy we koronavirusdan ölüm derejesiniň ýokarlanmagy dowam edýär. Keselhanalarda adam köp, ýene köpüsi öýde bejergalýar. Morglar jesetleri çykaryp ýetişmeýärler we zaýlanyş çeşmeleriniň köp bolmagy sebäpli gonamçylyklar giýje gündizin dowamında açyk bolýar. Bu şertlerde merhumlaryň jesetlerini çalışmak ýalňyşlyklar ýüze çykýar. 6 oktýabrda Azatlyň habarçylary öýünden başga bir hastanyň jesediniň ýalňyşlyk bilen zaýlananlygy barada nowatdaky waka barada habar berdiler. Garry enesini zaýlan Aşgabatly maşgala bu ýalňyşlygy 7 günden soň bilip galypdyr. 2 näse garry ýal bir güniň dowamında çoğunludaky ýokunç keseller hastahanasyna ýerleşdirilipdir. 2 günden soň olaryň biri ýogulypdyr. Jesedi bolsa ikinji ýanynyň garyndaşlaryna gowşurylypdyr. Garry ýalyň garyndaşlaryna gara plastik halta örtülen jesedi açmak gadagan edilen soň olar merhumy şol duruşuna jaýlapdyrlar. Maşgala 7-sini belläň wagtynda garry ýal hastahanadan jaň edip hiç kimiň ýanyna gelmeýänliginiň hem saglyk ýagdaýyny soramaýanlygynyň sebäbi bilen gyzyklanypdyr. Şondan soň garyndaşlary eneleriniň diýredigini bilip galdylar. Olar düýünden başga bir eneni jaýlapdyr diýip habarçymyz gürrüň berdi. Azatlyň habarçylary jesetleri ýalňyşlyk bilen çalışmak we başga adamlary jaýlamak ýaly şoňa meňdeş ýagdaýlar barada öňem habar berdi. Bu hadisalaryň biri sentýabryň ortalarynda bolup Aşgabatly aýalyň jaýlanyş çäresinden soň onuň diýredigi ýüze çykdy. Habarçylaryň habar bermegine görä koronavirus pedalary morglarda başga sebäpden ölen merhumlardan aýratyn çykarylýar. Polietilen bilen örtülen jesetler bir meňdeş görünýär. Merhum baradaky maglumatlar örtkä ýelmenen bir bölek kagyzda görkezilýär. Käwagt COVID-19-dan ölen adamlaryň jesetleri tutuşlugyna mata oralyp ýüp bilen daňylygy berilýär. Zerur maglumatlaryň wagtynda bolmadylygy hastalar üçinem, olaryň ýakynlary üçinem dürli kynçylyklara döredýär. Köpler üçin ýakynlarynyň ölümi düýbünden garaşylmadyk bir ýagdaý bolýar. Azatlyga ma'lum bolan wakalaryň ýene biri bir aýdan gowrak uzal bolupdy. Aşgabatly är aýal Türkmenbaşyda deňiz kenarynda diň jalýarka özlerini oňat duýmandyr we hususy awtologunda öýlerine gaýdypdyr. Ýygyna gaýdyp gelenlerine soň keselhana ýüz tutup koronavirus keseli bilen çoğunludaky ýokunç keseller hastahanasyna dürli otoglara ýerleşdirilipdir. Keselhanada 3 gün bejergalan aýal ýogulyp Ahyl vilayatynyň Kaka şäherinde zaýlandy. 15 günden soň onuň adamsy keselhanadan çykaryldy we diňe öýüne gaýdyp baran soň aýalynyň aradan çykanlygyny bilip galdy. Azatlyk bilen gürrüňdeş bolan çeşme şol adamyň özüni henizem fiziki we ruhy taýdan erwet duýýanlygyny aýtdy. Azatlyk öz çeşmeleriniň gizlinligini we howpsuzlygyny saklamak üçin gürrüň edilen ýagdaýlaryň jikmejikliklerini we adamlaryň atlaryny ma'lum etmekden saklanýar.